Salam gaddyrly watandaşlar, salam mehribaan illeşler. Bugün ine biziň ýeni-de edebiýat akşamlary gepleşigimiziň nowbatdaky sany. Bugün gepleşikde biz Türkmenistanyň ýazyjysy Kerim Gurbannepetow barada gurrun ederiz. Onuň döredijiligi barada şahyry şahyry şahyrany goşgulary barada goşgularyny okap geçeriz. Giriş üçin hem häzir Cennete biz söz bereliň. Cennet aýdy berin. Salam yurttaşlar. Şahir Kerim Gurbannepetow, Türkmenistan halk yazıcısı. Mahtumgula adyndaky döwlet bayranyň eýesi Kerim Gurbannepetow 1929-njy ýylda Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Ýylgynly obasynda dogulýar. Ol obadaky 7 ýyllyk mektebi gutarýar. Şol wagtky beýik watançylyk urşunyň dowam edýän döwründe onuň maşgalasy agyr kynçylyklar başyndan geçirenligi sebäpli maşgalasy tejene göçmeli bolýarlar. Şahir 1945-1946 ýyllarda Tejen deriýasynyň boýunda gurulýan Suw howdanynyň gurulşygynda işlän döwründe ýörite guruluşykçylar üçin çykarylan gazetde jogapkar sekretar bolup işleýär. Şahir 1949-1951 ýyllar aralygynda goşun gulluğunda dolanyp gelenden soň ýene-de jurnalistik kärinde işe başlaýar. Kerim Gurbannepetow Mahtumgula adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetini tamamlaýar. Türkmenistan Ýazyjylar Birleşiginde Tokmak Sowet edebiýaty jurnallaryna jogapkar wezipelerde işledi. Ol Ýazyjylar Soýuzynyň başlygynyň orunbasary, Prawleniýa agzasy, Türkmenistanyň ýokary mejlisiniň deputaty bolup, il ýurduna jany teni bilen hyzmat etdi. Kerim goşgy ýazmagy ýaşlykdan başlaýar. Onuň ilkinji ýazan goşgulary Etrap hemde Mydan taýýar ýaş kommunist gazetlerinde Tokmak jurnalynda çap edilýär. İlkinji goşgular ýygyndysy Güýjümiň gözbaşy diýen ady bilen 1951-nji ýylda okuwjylara hödürlenýär. Şondan soň Zehinli Şahyryň kitaplarynyň ençemesi çeper eserleriň muştaklarynyň dykkatyna ýetirilýär. Onuň goşgular we poemalar kitaby 1958-nji ýylda Taýmaz Baba poemasy 1960-njy ýylda uly şöhrat getirýär. 2007-nji ýylda Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugy tarapyndan Oýlanma Baýry atly goşgular ýygyndysy çap edilýär. Kerim Gurbannepetow 1988-nji ýylyň 1-nji sentýabrynda aradan çykýar. Şahir 59 ýaşynda ýürek ağırdan ýogaldy. Onu da galamdaş ýoldaşlarynyň üstünden arza ýazyp ayağından çekdiler. Indi şu ýerde enäniň ýaşy diýen goşgysyny da okap geçeýin. Şu ýerde tapyň. Günämizi bağışlaýar eneler, sebäp eneleriň ak süýtli döşi köp garalyň günäsini ötýär. Şeýdibim kemelýär eneliň ýaşy. Ene balasyna buyurdy ýumuş, ol diýdi özüň et oň ýaly işi. Yandy ene, emma ötdi günäsin, kemeldi enäniň ýene bir ýaşy. Öýe wagtynda gel, hiç gelme balam. Oğlu olsa ene çenedi daşy. Bak näsemkem, emma günäsin ötdi. Kemeldi enäniň ýene bir ýaşy. 20 ýaşyny doldurdy ogul, gapak ýaly boldy tüýlüje döşi. Indi ata boldun, adam bol oğlum. Gysyldy enäniň diýişi. Ene diýişin gysty
32 gezek. Her gezek kısanda kaçtı bir dişi. İnenin her kaçan dişine derek yaprak dey saralıp kaçtı bir yaşı. Şahirimizin goşkularını ünsüverdim. Köp goşkuları eneler, ayallar barada. Bu da şolları vasp etmek bilen onların ornunun her yerde belentlediğini dile getiriyor. Bu goşkuda şahir käbir çağalar enelerine eziyet verse de eneler yine de çağalarının günahlarını geçip sessizce dişini kısıp yaprak yal sarılıp qarrap bu dünyadan şey edip giden eneler barada katı usatlık bilen düşündürüpdür. Şahirin yeni bir goşgusu var, vesiyetler boyunca deyip uzun yönü şu yerden yüreğime oturan bir parça var, şonu da okap geçsem bolar mı? Baş üstüne. E, Deydiler, erkekten belent bir ayal, o näme üçin deyip berdiler soval, jowabyn berdiler, gutarıp ömrüň, ýagty dünýä bilen hoşlaşsaň bir gün, ayal är ojan saklar diýdiler, söýgüňi münkerem haklar diýdiler, çağalaryň iýdir geýdir diýdiler, şeýdip ýaş ömrüni köýdir diýdiler. Emma beýdip bilmez erkek diýdiler, bu babakda pestir entek diýdiler, 60'dan 70'den geçse de sağlı, gözlerin yumdumu eziz ayalı, yattan çıkıp depa, ıgrar diýdiler, ikinci gözlerini ılgar diýdiler. Gatı yerlikli bellek geçipdir şahir, ayallar maşgalanyň agyr bölegine keşigini çeker, sebäbi ayalların jogapkärçiligi uly, öýüň içe çağalar hemme zat ayalların boynuna da erkekler näme bolsa kan killa ağırtıp ağram salıp berýär. İşten işlek geldim diýip yatar ya 50 gram urar. Şular ýany düşünjede. Sağ olun dinläňiz üçin. Sağ olun size de. Şimdi şu yerde Malika oğluma söz verelim. Malika oğlum size näme goşgusy var? Kızlar, bugün benim Kerem Urban Efes'in ömrümde bir gedek yalan sözledim diyen goşkusunu okap vermekçi. Ömrümde bir gedek yalan sözledim. Bağışla köşegim, bağışla meni. Ne edip ağlamayın, sana dözmedim. Durmuşda hemmedar bolyan ekeni. Onu yaşadıktın, dili bitip yanı. Doğrudan onu bunu sorap bilerdin. Bir zat diýse, ejek hakamy gıýgyryp kapydan ağlap gelerdin. Dörrügüm öýkäňi ýatdan çykaryp, boýuma bökerdin ýene. Oýunjaklaň baryny gapdan çykaryp, üýşürüp, öňüme dökerdin ýene. Menne çagalygymy ýadyma salyp, birece oýnardym oýunjaklaryňy. Kiçijik möjüň elime alyp, kowalan urardym oýunjaklaryňy. Ejeňem güjüň böwrüne urup, möjüň üstüne topurlarardy. Biziň bu oýnumyz göwnüňden turup, seni jakjakladyk, sen güldürerdi. Ümmürmez çağadyň, bütün dünýäni suwsyr araýsa-da habaryň ýokdy. Sen bagtyň üstünde turýan gowgany, taýgarara aklyň ýetişen okdy. Şonda meýle tiýindik libasym geýip, wagona menemde Aşgabatymdan kaka nire gidýärsiň diýip, gözleriň
Tıkanın çıkmaz yadımdan. Seni köşüştürmen alacın tapman. Dayınlara deyip aldattım sonra. Gulgulap galanda gözlerin kırpman. Vagonun posalır yollaptım sana. Aşgabat'tan gidip Berlin'e çenli. Yeni bilen gaydıp berdim sagaman. Ne şovun çen, ne şovune, ne de şovune çenli. Adam olun yekeredek ağlaman. Ağlattım şoredek, ağlattım seni. Bağışla köşeğim, bağışla beni. Ee, Bu kuşkusuna Kerim Burhan nefes şahırmaz. Şu urş dövrlerine bağışlanıp yazılan aynı vagona binip Berlin'e çenli gittim diye. Şu meyletin urşa gidiptir. Çağıracağım kiçi entek ağın bilmi ağını ulurmadık bir küçük çağı olmağı çemeli şonu. Şu hiç kime de yalan sözlemi okudum. Oğlum sana mecbur yalan sözlemeli oldum şu gedek diye de şu çağısının yüreğini ançıtmacak ol. Malika oğlum bir düze düşvereyim. Bir zaman 29. yılda doğulan bolsa 39. yılda 10 yaşında bolya urş başlanan 12 yaşında bolya da bunu bir yerinin adından yazıp beren bolmagy mümkün. Şol adama Hava hava. Ayşe denir. Olam Ha, çağatını edip Allah'ıp giden için yazıp ber diye bir tat ay denir. mümkün hava şu birinin adından yazılanır. Hawa. Yönünü şu hava şu zatlar aydık geçiptir de adamın ne hilyagdaydı olsam yalan sözlemediler. Doğruyu aytmalı. Yöne çağıran yüreğini ançıtmacak olan bir atan yekecek edek yalan sözlerini beyan edipdir. Kerim Urvan Nefes'in asıl goşkuları, goğuyu köp goşkularım aydım edip aydıma geçirilen goğu şakir. O doğru adamlar kaçı doğruçul olupdurlar. Hiç yalan sözlemeyen ekenler. Inni kutordu, inni hemme duran yalancı olur. Yalancı, korkak, bir gayrat bir. Bir vakit Türkmenleri elin çıralı, günlüğü elin çıralı gözler takmalı yara. Olan bağ orta, galan orta. Erkekler kıt harita dönü diyere. Çiğralı. Hakiki. Ha, hal malika molum sağ olum. Şu yerde bakar, elin galeriye bakar, söz verelim, aydı verin. Bakar bağ mı söz? Var. Ben ömrüme pent koşkusunu aldım Kerim Kurban Nefes'in. Şahir, şahirliğin çın bolyan bolsa, sönüp yanıp, yine sönüp yanıp git. İnsanlık yazgıdın çın bolyan bolsa, kara yere çömüp çıkıp, çömüp git. Hem akıl ver, hem iyiliğinden akıl al. Ses gitti. Yok. Kitaptan değil, kara yerden nakıl al. Alan zadın demin bilen yakıp al. Son yine de yerin süydün emip git. Dağ yoluna, çöl yoluna belet bol. Dağ yolunda çat açmayan polat bol. Çöl yolunda tirkeş tirkeş bulut bol. Teşne görsen doğduğuna damıp git. Yol ağırdır, mün yanılar öçüler. Bağıtlı yollar kıyınlık bilen seçiler, geçiler. Yel iyığına şağlap bitti geçiler, sen öküzdey yele karşı ınıp git. Bağıt paylansa üç baylığı ilki al, ılgap barıp sağlık bilen erki al. Yani bilen çuval çuval gülkü al, son tapılar qalan zadı zınıp git. Dost paylansa ever deyip kıssanma, alandan son kıyız kaltma hem kıyız kalma. Dile geçse gözlerinden kıskanma, birin ber de
biri bilen oňup git. Ha çarık gey, ha çokoy gey, telpek gey. Farkı yoktur, geysen bolar erkek dey. Yöne welin çıppıldama çepek dey. Ayna gonsly ädik ýaly doňup git. Sorasaň aýdaýyn kıyamet nedir? Erkekler ownasy kıyamet şudur. Her başı telpekle goýmagul gadyr. Däş hyýyňagy bir telpege daňyp git. Gödelligi sor bagryňa, öýkenine. Söýülseň söý, söýülmeseň süýkenme. Söýgü hem goşgudyr. Kişe öýkünme, öz mähriňi, öz goluňy goýup git. Yeňip ýaşy ahirde yeň, başda yeň, tomusda yeň, ýazda, güýzde, kışda yeň, söýgüňde yeň, gaýgyňda yeň, işde yeň. Bir oguldan yeňilip hem yeňip git. Yeňsin ogluň dil bilen däl, iş bilen. Senkä görä has ýitiräk huş bilen. Aýak dälde para saatly baş bilen. Yeňse ogul gözüň rahat ýumyp git. Gözüm dürtüp merhum ejen alnına. Bir ağlattım, indi bäri ağlama. Öz bağlaň eliň bilen jaýlama. Nobatyňda mele ýere siňip git. Dünýä gelmegiňde nobaty ýaşy. Ýene ölmegiňde nobaty ýaşy. Men diňe bir zatda nobata garşy. Dost öýünde isläm çaň onyp git. Başarsan köpçülük içine garış. Tanışsan dost tutun. Ýatlardan tanış. Jiguliň içinden gözleme durmuş. Köplük bilen awtobusa minip git. Köpelsin öýüňde ýürekdeş mihman. Ýary işçi bolsun, ýarysy daýhan. Elbette alymam, şahirim hökman. Üýşüp çaşyp çar tarapy eňip git. Şeýle dostlar bilen geçseň bir sellem. Yetersiň iň uly matlaba çellem. Gadamyň giňden ur, entekler ellem. Hol öňden ýaş hakynda dymyp git. Haly wagtyň meňzemegin kilime. Biri wagtyň gyssanmagyn ölüme. Öçen wagtyň öýkünmegin çilime. İçi ködi ojar ýaly sönüp git. Yine bir söz. Magtanmak däl, öwüt däl. Mazaryma daş oturtmak sargyt däl. Mele ýeriň astyna da daş gyt däl. Bakylyk şol daşlara siňip git. Hene ömrüme pent goşgusunda näme şöhrat paraz bolma. Şolar aýdypdyr. Jiguliň içinden gözleme bagyt diye, awtobusa minip git diye. Hakykat. Ine häzirki näme bir topar maşin izinde öňünde gormaly. Maşin bilse gaýşaryp garny rola degip maşina syganaklar. Eline 5 manat düşse Türkmenistanyny watanyny düşünen aklar. Men gideýin bir zat fabrik, bir zatlar guraýyn. Halk men elimiň aşagynda bolsun diýen düşünjeli adamlar üçin gaty şolary diýişlik. O bellek geçipdir. Bir gyýyňyjy 5 nämede erkege dank git diýemi, telpege mi? Telpege dank git diýeni hasta dogry erkekler ownady. Şu wagt öňümde erkegim bar. Men öňümde durýar diýip ananar ýaly erkek galmady. Bälik senin biziň aramyzda bagyşly ýöne saňa degişildäl. 5 telpege bir gyýyňyjy daňyp gitdi. Hawa. Dünýäniň gözelligini diýede sor bagryňa. Öýkenine diýede dünýäniň gözelligini wagtynda gadyryny bil, içiňe çek. Häzir Türkmenistanyna gözellik galanak, hiç zat galanak, hemme zadyň gadyryny bil diýede. Elinden giderme. Gazan diye. Dogry. Yine şular ýazatlar aýtypdyr. Men bar bu goşgyny ejem kiçik wagtymda ejem köp dinleýärdi. Dinleý doýmaýardy da kitapdan ýene okagolum şuny. Ýene okudurdy, ýene dinlerdi. Gaty dogry aýtypdyr. Maltumoly, ikinji Maltumoly
häzirki dünýäde de nemedikdir, häzirki zamanda da döräkdir diýip şu goşgyny gowy görerdi. Şoň üçin şu goşgyny seçdim, ejem ýatladym. Hem Kerim Urban Nefesiň gowy goşgulary bir-biriniň gowy manyly, erkekleriň ownadygyny, halkyň binamys boldugyny, gözelligiň hemme zadyň howasyny, yerini, suwunyň gadryny bilmäni, yaranjak bolup ýörenlerini 5 güllik 5 manat gazanyp öňünde haram ulyň öňünde tans edip ýörejekler hemme zady aýdyp geçipler. Yatan ýeri ýaty bolsun merhum şahyrymyzyň. İnşallah merhum şahyrymyzyň dowamaty geler. Ýaşlar ýetişer, izini eýerer. Sağ olun. Sağ olun. Nesip bolsa aýdanyňyz gelsin. Innik sözi mälik illeşimide bereli. Mälik illeşimiz eliňizde ýan bolsa. Size näme goşgusy bar? Salam kardeşler. Ben hem bu şahyrmy, Ufa şahyrmy Kerim Gurban Aliýew, Kerim Gurban Nefes bağışlan. Bu şahyr durmuşdan alypdyr sözlerini käbir adamlaryň gözüniň içine bakandan bir içiniň bagyryny, ýüregini görgüdýän adam ekenler. Ýazýan zatlary durmuşdan mı ya bir tebiğata teretmenemi adamlarda nähili häsiýetler bar. İnsanlara şenli häsiýetlendirip geçen nemen bu goşgusy uzagrak ýöne şunu okuma makul bildim. Muny bütün Türkmen halkymyza ýa bu goşguny ýaşlyk dramasy, hatda muny aýdyma medewajlar bağışlamaly dutarly da estrada aýdymçylar hem aýdýarlar. Ýaşlyk dramasy. Gaňaryň oýunda tejende garly. Meniň ýigit baltym, seniň gyýl baltyň. Ok geçmel, ýylgynyň içinde garly. Meniň ýigit baltym, seniň gyýl baltyň. Bir ýandan uruşdy, bir ýandan hasrat. Hasrat bolçulukdy, kezillik gahat. Şol ýol günlere gelipdi gawat. Meniň ýigit baltym, seniň gyýl baltyň. Därler ýanýardy, ýys köpelerdi. Gidýänler gelýänden has köpelerdi. Toylar azalýardy, ýaz köpelerdi. Meniň ýigit baltym, çuwal gyýl baltyň. Değişmek düşmejek ýalydy ýada. Emma söýgü diýilen zadyla zada. Hökümetmez ekeni hiççilik hada. Kenir ýigit baltym, kenir gyýl baltyň. Diýerdim geregim, çen boldy oýlan. Ähli boýdaşlaryň başlary bogulan. Sen diýerdin garrap barýamyň oglan. Äwben öz wagty bar, tawryň öz wagty. Boýnungdan gelerdi, jengeliň ýysy. Goýnungdan ururdy, tümbeliň ýysy. Deminden kökärdi, müngülüň ýysy. Meniň ýigit baltym, seniň gyýl baltyň. Kem-kemden golaýlap lebiňe lebim. Çawrap başlanda demiňe demim. Näz bilen iterdiň hany edebiň. Söýgü bulaşmazmy, edep albalty. Oňuşmaly bordum, taşlaryň ýyskap. Leb gadagan balty, olan bir hasap. Göne beýle hasap düşmezdi aňsat. Hasap ýitýän eken, dyýlma dyýl baltyň. Çykarma ýadymdan şol täsin pursat. Çykjak bolaýsa da bermerin ruhsat. Gursogumyň üstünde gursylbäp gursok keteniň içinde gyzyl köz baltyň. Sagatlar tiz geçdi. Tiz geçdi şeýle. Ýaňjada goşlukdy bolupdyr öýle. Sen diýdiň planjan, gaýdaly öýe. Ýigidiň öz wagty bar, gyýdyň öz wagty. Çomagal ýokardan geldi bir owaz. Seretsem toraňa urup dur perwan. Aşyklar ýene-de sabr ediň biraz. Görmändim saýamyň beýle ýaz baltym.
Deryada seslendi etmen ätiyaz. Size kastetçege taparın alaz. Sizin kimin birege mäter. Görüpdüm ne derya ne tekil baltım. Asmanda pelpellep bir goja bir güt. Gıyvardy, siz juda münasip jigit. Ýöne bilen göşakalayma yigit. Miwe yetişdimi, ýygyna güýz balty. Tokoy bir güdünden alıp akpata. Göşakalmalygy edipdik wada. Ya sen sada boldun ya da men sada. Birden tupan gopdy, dünýäň ýaz balty. Bilmedim nämäniň hesibi boldy. Eneň bir savçynyň ýesiri boldy. Şeýtde özgäniň nesibi boldy. Meniň ýigit baltym, seniň gyýz baltym. Attılar maşyna sesetdiň aglap. Topuldum çekdiler golumdan toglap. Bir menzile gittim ýygyňdan algap. Gök kurtelem bolsaň kenir gyýz baltym. Bir gojak alam saç, bir gojak çokul. Üç gojak örüm saç, 10 gojak akyl. Şunça hadynany bir kurta bokup, yittin gözlerimde, daňyň saz balty. Dogry ay yarımdan dolandyň sen soň. Öňmeňkidiň bilen meňki däl on soň. Şonda mende yitdim, sen balkly bolsaň. Heme meniň baltym, hemem öl baltym. Şowada ýüzüňde göründi ünji. Gözleriňden gaçdy 3 sany ünji. Soň gaçdy 4-nji, on soň 5-nji. Şonda iň mert baltym, iň ejil baltym. İçeride otursam yüreğim basýar. Daşa çaksam asman depemden basýar. Şol goşgyn keliden bagyrymy kesýär. Tas şahir bolupdyň, çuwal gyýdy baltyň. Tas şahir bolupdyň, bordyňam belken. Şahirlik ýangyndan başlanýan eken. Ýöne gaýdyp gitdiň, sowaşdym kem-kem. Şonda da kuwat sen, her ýalňyz baltym. Kim bolsa da saňa sataşan kişi, jagalan baltyna sag bolsun başy. Ýöne sen başyňa salaýka gysy, giýje öwrülmeli, 10 günde balty. Kimdirse diňe, kimdirse eliňe ýekeje tiken, şol tiken müň bolup bagyryma çöker. Çygyryma düşüner, başky gün çöken, çekmedik ýitirer eziz baltym. Ýene şonu bilsin, ol baltly olan. Beýle gyýyl dogmandy, inne de dogmaz. Dogsa da 100 ýyldan bir gezek dogar. Onna da seherin iň tämiz balty. Arada aýlandym geçen ýerlerine. Ýaşlyk ýyllarymyň geçen ýerlerine. Seredip göz ýaşyň seçen ýerlerine. Geçirdim bir giýje bir günde baltym. Gaňalyda otyr öňki ýerinde. Toruňy da otyr öňki ýerinde. Şo derýada ýatyr öňki ýerinde. Bir tapmadyk zadym öňki ýerinden. Meniň ýigit baltym, seniň gyýz baltym. Sag bolun. Ne? Sağ olun. Mälik gaty yerlikli ýazylan ýürekden çykan sözler. Hakykatdanam çyn ýüregi bilen ýazypdyr. Inne şu ýerde menen bir goşgusyny okap berýän size. Watandaşlar goşgusy ýazmasy agyr düşen goşgy. Ýazmasy agyr düşen goşgy. Bütün owy garaşyp dur. Ýola bakýar hemmeler. Atasy pişirdaýar. Geler, geler, geler. Gelne jeti pişirdaýar. Gelermika kimmiler. Atasy gögünlük berýär. Gelerle, hökman geler. Gök toraňyň saýasyna yüzläp adam dymyp dur. Çekideli ak haltadan turşy damjy damyp dur. Ýygnanyşdy babadaşlar,
içkinler hem daşkynlar. Ne signal var, ne şowhun dımışıp dur maşinlar. Geldi dürlü maşinlar, kızıl, sarı, yaşılak. Geldi garaşılmayanlar, garaşılyan gelen ok. Güya pikir hem etmen, bu gurrunlar babatta, ak kuş kimin irkilip, ene yatir tabatta. Götörlerini garaşıp dur, köpü gören agajat, ene yatir üstünne, giyin manglaylı agajet. Şol enenin oğlunu garaşıp dur hemmeler, gelli tanış ne tanış, gelli şondan öňmeler. Ol kenidem gelen ok, meger häzir ýolludyr, iň söýgüli ulagy, samalyot däl, bolgadyr. Ýöne bolin uçýandyr, ýöne bolin uçurýandyr, samalyota deňeçer, şondan ýydaha galmaz, oňarsa öňe geçer. Ol kenidem gelen ok, meger häzir ýolludyr, ýa-da iki eli hem ullakan stolludyr. Tüweleme uladym bolup gitdi inni ol. Ýaňy bolsa has ullakan bir stula minni ol. Tıpaymasyn birdenni oturanlar yapışıp, owadanja gelinler, çay çekýändir, çapışıp. Ütköşükdir öňündäki kişmiş kemput çakalat, ýa gök çaýyň humaryny ýadýandyr bir daklat. Ýok, ýok, öýdi daklat ýadmaz, ýazdyrýan, ýadýandyrlar başgalar, yaranjanlar her sözüne ellerini çarpışýarlar. Ol bolsa özi ýazannek, gülümsürär, ýylgyrar, ýazanlar oň deregine utanjyrar, ýygrylar. 20 ýyl bundan ozal gutarpdy bir buzy, onu oňa gutardan hem tabitdaky edidi. Güýde pagta ýygardy, güýde pagta ýygypdy, gyşda körek çöpläpdi. Oglum ullakany kuýdy, buýsanç bilen gepläpdi. Howdan gurdy, gazy, laýa batyp dyýdyndan ýygnanjasyn lükkeläp iýberirdi ýydyndan. Oglu üçin ak mütgellün bir haltajyk tikinni, üçlügini, manadyny, şaýysyny, köpügini arttyranja pulja gadyn atdy şonuň içine. Şeýde 40 ýaşyna ak çöküpdi saçyna. Oglu okuny gutardy, ene dertläp ýykyldy. Ol şonna sypap otyrdy bir gözeliň çokulyny. Takyardy eneň pulundan her barmagyna bir ýüzük, bulagyna teneçir, bilegine bilezik. Süýüşdi, gujoklaşdy, paýtagtdan jaý tutundy, enesinden utanmady, ene ondan utandy. Ene käte paýtagta gezmäge gelen wagty, gelini diýdi, ýok etsene, bu porsy garabagty. Oglu diýdi, ýakymsyz gyýsyň barly janyje, bu eýýamda arassa bolmaly mihman eje. Ene diýdi, wagt janygul, her neje porsa sokda, ulalansın, yetişensin, şu porsaja gujokda. Soňra bolsa uzak giýje,
yorgununu ağlardı. Dan atarına mehettil, otla tarap algardı. Şeyle günler öttü, aylar öttü, novatlı. Edeni şovuna bollu, durmuş onu aynattı. Her sözünne bir oyun, her elle bir desmali, bir yıl beri saklap otur, has ulu bir stoli. Bugün bolsa enesi, amanadını tavsırdı, gelin telegrammanı stolunu yığışırdı. Onu ayalından başka görkezmedi hiç kime, eğer eley karara geldi. Barsak borla üçünü, bütün ovan gözü yollu, karaşıp dur hemmeler, atası pışırdayar, gelir, gelir, gelince pışırdayar, gelir mi kim bilir, ene de misli gozgun yar, gelir bağlam, gelir, onyan çağda gel yer deyip, ardını bir yaşılı, görünü yaşıl meydanını, bolguların yaşılı, gelir deydim ahveti, bir dayan atası, kara kuyuk yüzünün artıp bitti, yağdısı. Onyan çağda yaşıl bolgu, aşak iğni yapıdan, gelecek adamın gereğine şoför çıktı kapıdan. Şu gün gelip bilecek del, kıssıglı bir iş çıktı. Birden atan gözlerinden iki çoğdum yaş çıktı. 70 yaşın içinde ağlamadık ol koca, göz yaşını süpürdü de bir yılgırdı çalaca. Ol yılgırış ömür baki çıkmaz menin yadımdan. Beýle aýlygynç ýylgyrşy görmendim men adamda. Götürdüler inäniň ak kuş ýaly tabydyn ýaz şemaly iýik jatdy. Üstünnäki mawudyn talladylar çukura ak taşly bir dünýäni içki öýüň kapysyna eltilenne inäni ikomdyny diräp çukuryň erňegine hiç giresi gelmedi. Öz girmeli öýüne. Iň soňkuja pursatda, iň soňkuja pursatda da öz ogluna garaşdy. Ýazsamam ýazdym bolyn. Agyr düşdi bu goşgy. Ne watandaşlar, ne şeýle wakalar gynansak da durmuşda bolýa. Hene der döküp özüň iýmen, özüň geýmen, ýygnanja puluň şeýdip çagaňy iýdirip, çagaňy geýdirip, çagaňy okudup, şeýdip adam edýän. Olam ýanky başga ýerlerde enesiniň jaýlanan gününe de gelip bilmän, hoşlaşan bilmän, üçüne bararsa diýe. Ene bir türkmeniň bir aýyrak nakly bar da. Näme diýe? Emjek beren aňryýat, näme beren bäriýat diýe. On men dolaýdy oturmaýyn, edir şo waka ine şu bolup geçen wakany düşünürýärdi. Ne şoňňa soň galan aýaly ejesinden has bal şeker bolup görünýän bolmaly. Şol aýaly bar git diýen bolsa giderdi belki. Ýöne bu ýazylan goşky hakykat wakany aýdyp geçipdir diýip ben şeýler düşünýän toslama däl bolmaly. Ne watandaşlar diýene de aýtjak goýjak zadyňyz barmy ýa bolmasa şu ýerde tamamlalyňmy?
Şu yerde Bahar ablan koşkusunun üstüne biraz yettirecektim de. Şu şahir olsan, şahirliğin çın olsa sönüp yanıp yine sönüp gitti de şu hakiki şahirler şunyan bolmalı hazırki şahirlerimiz olsa zincir alıp dollar alıp yalakalanışıp diyorlar. Şolaram şahir olup diyorlar. Ana demiştirseniz hakiki şahir näil bolmalıdığını yaz geçen de şuna aydın dedim üstüne yatırayım dedim. Böyle sağ olun. Doğru bolya. Onda vatandaşlar bugünkü gelip okap beren goşulağınız için men ullakan size minnetdarlyk bildirýän. Sağ olun. Onu gatyrly vatandaşlar ýene-de görüşür.